Esselamu Aleyküm Mehruanileşler. Bugün biz UFO dinleyen oyununu en güçlü hayvan saylayaz halipalar bilen. Başlayal halipa. Hadi başlayas. Cem 32 saniye. Vay gene Cem ayol. İnni anakonda bilen keyik ya da bilemek näl keyik bolar ay be? Suun näme bu? Ha, Suğun suğun, bir de suğun. yöne suğunun iyile diyani yok anakonda ya beyert anakonda zaten Yo diyen men suun niye der. suun uçjar ama inni kışta ýazbagan yani işlemene gitti ýöne galan boşda. Ya İşte. dime uçara yani seret sen var ya güçlü olsan ne yapsın uşşok. Men pikirimce anakonda güçlü olsan bir kip kalın bir yoşaktan. Ey mena yana anakondadan gatırak ılgasamam gaçarını yani. Suun näme suun niye? Benim suğunun taraftarı süsler dediler o. Ya yani yuvaşa düşünüşüp bolya suğun bilen. Yani yılanı düşünüşüp bolmaya şansı var. Anakonda. Mena anakonda diyecek. Yılan ýöne degmedige degen nokta suun degmesen hem degedem. Bram neme yılana suçana degen ok garş ya. İza garş gelýän ýolun ters bolsun diýsen degen ok yılanam. Yo şu suuçaňda degelen nokta ya yılan varsaňyz meselem reske su alyp içseňiz şu degen ok. 32'in birincisinde final yarı savunyasa bolya suğun ben bu tarafa geçtim. Suğun bollan suğun faýdýas. Tak. At bilen garynja ýen. Ene garynja men pikirimçe Ey, at şu- mı diýen? Garynjy ýany bara. O da şu sar garynjaly biriniň jaýy bar şoňa ertäýsen aýmany. Aýtma hanay. Ýöne uçmak üçin meni at mı diýen ay. Yani Dayağı diye. karıncı yani şeklini hemen düşünmedim la yaman. Guyrugy şu arka Burnun- tarapynda. Yo burnu dämel guyruğum ýal. Şu iki tarafam deň şoňla. Ejo karıncı yana var adına karıncılar urulan urşanlaran aymasan yani at. Garynjy ýan näme ýal eken iki taraply ruçka bar, bir tarap gyzyl, bir tarap gök. Bir fan galamyň iki tarapynam artýan bilýärmi? Şoň Aa, ýaly şolar da ýaly. garynjy ýan. Şoň üçin at saýlaýan mene. At sayla atın bir At toyno da degaysa adama var ha. Çıkar ya. Şamalaňa çaşyrar. Ay pitonum taylamadan şu yerde. Inni Ey, piton bilen berde yalta Çiptak hayvan näme? var. Ady näme oň Yalta hayvan. İngiliz dilinde sloth diýip okular eken onu ýöne. Neme ataşalipa neme diyordu bana aşgabatlı gelin. Ýankyda da gennejem mat berde de umuman näme? Doğrulanmış. Türkmençilik bilen iç-içe eken bu näme anketa. Çiptaky näme akşaly pa internet ýaly eken şoň sagdaky diýenmen. Menem piton diýen ýylan saýlaýan gözlerine dağı seret. Ha. Menem şolin sağda dillip bilýän mene şoň üçin. Tamam, Hindilen öğrenmek kapılan manfaat yandıra. diye. Onu piton saýladyk. Aha, gaplan mı, Ay. Beşiktaş mı? Ey mene neme diýän? Burgut diýän mene. Ay gaplan ho nämesi burgunday? Kaplan ho. Mene gaplan diýän ay. Gaplan gaplan- gır dip gorohana wa burgut gır dip gorohana ýa. Gaplandan gaçarsyň ýöne burgutdan hiç ýaça bilmän. Näme Burgut öýüsen menden bardyr garsın. da. Birim gadim Mene- dağlan. Aha. Mene pikirim ütgö diýän alır. Bar buram üçimiz neme gaplan seçmedik mi? Eden ýitgetmeli Aa. pikiriň durýar şu taýda. Allah Allah. Men bir gün diýen zady diňe şu gadim dağlar roýaty diýen kinoda oýnan üçin hormat doýan, başga men şin çykyp gidel. Ayşe tağa nemesi diyara bir iki di. Oo. Avçarka mı ya da Çornobyl'i akula mı? Akula ne может быть. Bu neme keni? Kide keni başlan. Kit. Trao. Ýöne wara jugyňda nämadyna walla jugyňda başga urda ta bolsa awçarkadan gorkorsun. O näil bolýar? Ay kit jüňe teretmeýär. Ay 5 gram çykdy ýa-da. Kit teretmeýär göni. Ey bärde haýsyň aljak belli. Ýöne suwuň daşynda mı içinde mi da? Şu gırrağına dip
Masabı değil, Kırar gırra. ağzına her- diysen ondan Yo, neme diyen beytmeli. kitselyen mi? Yo her kim öz nemesine diýeli. Öz territoriýasyna. Ey mene öz territoriyasında olsa kit mi kadiyana böyle ki Aa, alçak olsa da gücük da küçük Ayo küçük territoriýasyna bolsa 100% şol sebäbi beýle bir daş şetler ha. ha. Aw. Yani Gitleýmen. kit saylay suda olacak olsa o. Akula mı pişik mi? Pişik Ey. bir maksimum edilýän Okay. zat gatyk dökülýär başga. Ada arzulunkin dökýär. Ayo onu dırnak alınmadık pişik gülen nemede gidişler o yana lay. Akulu. Doğru o. Ýöne pişik suwa girilmeýär, bular näde uruşturjak? Ey men pişin ullar amma bu anket edip benim akulan tarafında duruyan akulan saylayacak. Awa akulan saylay sana. Şu akulan yürütü ödayretin kino tammadır görmeňiz maslahat berýän. Aha. Bars mı? Kenguru mu çita mı? Barsmy? Çiğte, çiğte. Bar soledam çite, bar soledam. Yok yok. Barsiýanyň uçmuş şokoladda hayvan. mı? Ha. Hayvan gadymy näme? O şo bars şuňa meňdeş bir da boleýdi, şu bolýar ötden onu bilemma. Bu del başka hayvan oluyor ne bu biraz çaltılgıya hemmetindenim. Yani kenguru da baksıyor hayvan niye? Kenguru gatar ötüp ýa-da awa ikaya bolan. Van Damme yalli. Yani mena şonda da çitan sayılacak ya bundan ılgava gaçıp bolan ok karadlay. Ağaca durmaşsan çiğte. tut ya. Çiğte. Iki saatde diýen bolan çitany. Şu suratda. Yani çita bir nämeň diýär, gözlerini ünsürserdin. Surat keşwara Twitter'da bir surat tekçe koyar ama. Ay bunu kim ýasanam bolsa var ha. o. Ay O bu garşyda- çempion Garilla ho. Garilla Yo, Garilla. finalda. Garilla bilen o pıştyl uruş aýsa o Pışt. bir gede ursa 3 dünýä täzel etýär. O neme ha? Yo, Garilla Garilla. Pıştyl Yemtirici hayvan hayvan aysa. aýsa da ýeň ölmeýär. Garilla Müdürüm gelmelýärden şu taýda. Ey yani garilla gatı hevetle bir yaşlı adam diye. Yerden mektebe açmaya barıp. Katel diýenlere meň diýädämi? Men tağanın altıkları bu men programmam görýän üçin oňa men desek gel. Endi meň detdiň ha şey diýip. Oho. Ene kana go final. Sırtlan ýalar we saat ýokdur. Sırtlan bol garşyna näme? Sırtlan Mandarin diýämi? dişli maymun öýdýän. Mandril diýä ol bu tarzanyň urşan maymunlary bar ha. Küçük Ay ýaly. olarda güç ýok, Ay. bay sırtlan ýa. Sırtlanna ýa. Sırtlan evet. Sırtlan ýana bara nemelere men diýä İstanbulda 50 kuruş var mı terrek diýenlere men diýä. Orangutan mı zebra mı? Orangutan yaman neme kenna ne sa. Orangutan. Orangutan. Olanı men diýär orangutanla. Orangutan bir hil vuruşmak bolmaýar ýer har ýa dikren ýala. Orangutan şu prezident partiyada oturýanlar ýaly otur ýylgyr. Orangutan birazcık neme demek diye sakal görünüşüne seresten teknosan işgarlarının göğeren sakalı yalı ken orangutan sakalı. Ay orangutan Yani zebra. berde. Ay berde zebran alarlay orangutan. İngolmanna sislap miner mi kadiyanna orangutan? Ha. Urşmasa da. Şoň üçin orangutan. Tak. Ponçik panda bilen hakiki orsun aýysy. Orsun salya. Ay 100% alýar aýle ki o ýöre barynça ýartyn aýrar oňa. Pandan ýeňiljek birje haýwany bar bulan içinde ýankyýa ýoş gelneje. Aha. Ey. Yekapan näme? Yok. Başka bir rahatlık çıktım. Şu yandan çıktı hadi. Bir belki doladın bilemok. Rino mu? O Rino. Rino aslında şu nemesi ýoken şahy ýoken oňlar bilýärmi? Yo şahy ýok, o da hippo bolýar ama yo. Yo şahy ýoken soňdan klas komoltro gidip neme aýdýan eken näme bolum okuçlar ýaman näme eken şondan soň şart çykdy.
Onda şahta bu hayvan da. Onun amaçları sen bir kellan sipalak kuran bir dat. Bir dir dat duyan mı? Mena neme diyecek, Rinon diyecek bu gara Bagira'nın yeni bileceğini hiç fikir edemem. Ay bir Rinon Bagire var ha. Mesela dünya yanına da varıp bilmiyor. Tilik bilen barar yana mümkün değil. Bana dırnağı etmeyer ha. hiç satılmıyor. Havaya bular şey suda düşen hava nemeler. Şu krokodilin var ha. Men karizmasını neyme kemel diye biliyor musun? Krokodilin hiç etip biraz yerden bekte olsa da şu. Yarım metre, 1 metre. Boyda nitiriyor hakikay. Hakik boydan karizma itiriyor. O yerde neyme edecek yeri sekund et çözecek, alacak kalan ya. Yana Yana krokodilin. Yol var. Urşan navara neme findin yaman govaryan. Dişliye de pırlan yara bilen o taşından. Jack Chanyalı. No. Şu tarafı govar. Yani ok geçen oktamına şu taraftan tutuyor. Krokodillen mi? Ava. O geçen oktaya sen namına. Bram Ay mena mara krokodil diyen. yol var stilen hayvan hakemler olmaz hissede dülen o. Hakem diyen sudya mı? Ha o südyalar olmaz. Şunun için krokodil taylayal mı? Krokodilalar mı kadiyen Yol bana? varsa ne el krokodilay? Ay Ay, boy ay ikisini menen urş yol var sürerler. diyen şu. Futbol oştuna yol var diyen menem. Sonra. Harplıkta geçilen ilkinci 4 harp. Ayt Cumaş. Men aytsa. men krokodil tarafta. Bir tarafta. Ava men aydiyan. A K T M boldu. Doğru. Yol var saylalı. Böyle ya. Pingvin mi möcek mi? Bak pingvin bärik yani çünkü koyuptırlar mene Möcek o bilemem. penguin ne? Möcek. 30 saylantan işte. Möcek gönü. Devlet bakçalar mı şey möcek diyen? Ondan Oy neme? Soğuk yerin ayısı bilen ak renkli kaplan. Daha soğudlu ayı ulen. Akrenk Daha soğudlu kaplan ayı. iran korp bile. Bu da daha Olama oldu. korkalam daha şey oldu. Olmalı oluyor da. Ha yılan lenga kaplan ulen. Könak nemesi ayısı. Yöne burada aydayn. Kaplan ayılan ursma gelip bilmeye boyu. Soğuktan yana. O ne? Ya oğlum soğukta yaşıyor. Yani Sen sen soğuktu. şu ak ayın var urşun gördün mü ya yer ve duruşar ay. Habibi gör oturan ya. Poların soğuk. Ayı sayılıyas benim berde kaplan mı sesler ne? Mene ay diyen. Mene ay diyen. Ay Feadat diyen epet de. dolar ayo. O bele kaylar olmaya bele kaylar guzon alıyorlar. Onna benim ayı sayılan. Şu ayının bağırını isen zeherlenip ölüyor diye adamla. O ine menki geldi. Su Amerikan'dan aygırı öküzü mü? hipotalamus. Ya da hipopotamus mu? Hipopotamus var atın rinodan alır. Bu var atın. Gahtı güçlü. Yüzünü görsen o morkama mı? Multifilmde diyen. da hatta var ha. Multifilmde yaman adamçılığın kuvveti korkadiyalarlar şu hipponu. Hiç urşmayan da etmeyen yalar. Adam oğudan etmişiz yalar. Bunun yana nervisi yaman var ha. Urş servedit ya. Ansat urşunok gönü buruşta erwe durşa diyen. Aa. Benim Ben set milyanım şu. O kakanyal kakanyal şu hippoda şu. neme su sığır mı neme? I love diye. Ayla o mu hipopotamusun kuma? Google şey dedi yere. Ne hemen bu gara oğuz problemi ne hemen aylo. Hipotamusu fayda yani mene. Tak ana inni şarda yol var öyle gaydiya. Şeyle de Ha, buna hipopotam. karşı Jana. Berde Yol Avrupa var. skura da ötten yollar. Yol var ha. Arkadan topulsa belki birazcık nemet olup bilir. Yani ondan gavat geldi. İki ayırar o şakı oran yok mu? arkadan topulsa dişsa dedip böyle ne boy irina diyen hayvanın demesi var ha branşledi va. Mene Geçmeye varsın durnağı. mene rinon Taylan. Benim rina Mene atçamza deyip yol varsa diyen yani. Yani hipopotamusun nemesi Türkmençesi hipopotam eken. Ha doğru. Şol ya da işte hipopotam. Onlar inan kom kino olya mı? Rina faydiyas söyleme akış. Kerpiç. Berden Rina faydiyas. Ava. Şu rinon am demesin Türkmençesin görsene.
Kerpişdi da. Orangutan bilen sırtlan. Sırtlan. Orangutan yaman sağda görüntüde uçsa burada edip alar mı kaydı yani? Men Orangutan yüzüne näme seretýän bolyn araşan saýlasym gelip durar gelekle. Orangutan yere bakan yürek yakan yere orangutan. Neyse belli. şu an şampiyon edecek golyanız da. Men ýöne o- näme saýlajak kene de sırtlan. Sırtlan. Sırtlan orangutan var, ırmagam urşa dip ıryan saňam birden watyňalar. Hava benim sırttan sayılacak orangutan. Öyne aydaysınna. Oho. Leonardo DiCaprio mi, Tiger mi? Mene aýdyr öýdýän. Bilen ayı. Orsun ayısı şula. Menem aydır ötden. Eyona kaplan ama. Yani bu ayı gatı da var o kaplana güçlü hayvan on ayı. Yo, mesela şu- da. Kaplan oýlaýan näden almaly mesela? 2 yumrukda alyp bilermi ýüzüne ikkedek gelmedi. Kıynar o. Koyun. Benim ayı diyeceğim. Ayla ya. Ayı barıp görürsün otursa da malyala işte etme. Ah bu keyik Ay canavar. berde. Soğun başlan. Soğun Keyik gitti deyip berdi. beride gönetmeçilik etden da ama şalypa. Ya soğun yöredi bu gedek soğun ne o ayağa yani. Suwun ýöredi. Suwun eýän Aa, siňdir deme akula diýende diýär sana. saýlaýan çakara akula. Ay garilla. Garilla ho garilla. Garilla verdi. ha. Garilla Ey, bilen garilla, mara garilla, gipopotam serin şey. almalı. Bakışlar yaman neme. Dur garilla iň meşhur iň halayan garillaňy taýsy. Bir garilla var da näçe garilla O var. ne öyle? Hay Tarzan'a kime ya başka ne bilýäniňiz var meşhur. King Kong'daki garilla. Şöyle bir döşle kalk yara. Awa, alyp biler. Tak, gipopotam mı, kit mi? Hippo. Gipopotam. Gipopotam, Gipopotam ne diyen seçeceğiz. Aha o. Berdi men cevabım nemenin ataşın gelinecesi. Ayyo yeneceğim al ölmeyen. O däme däme. Gelinece Döwlet eýlik bakçaly. usudu däme. Ay yok Döwlet bakçaly gelinejek alýa. Devlet bakçalalar. Onda näçe bolluk men mi şu at piton diyen onda devlet bakçalı. Men Bir men alym. Möjek saýlaýan Men aýda. alym. Vallahi onu şon saylamal boldum. Oo. Çita gatrak ılgap gaçsa yaşama mümkün yani uç Nire sayılmıyor. gaçsak, nire gaçsak, polar bir yer. Ay garşyda kamer bedilýär, o şoýut gowrusy bilen erbedilýär aýaly. Ha, özüm soğuk olsa bu çiğta marlı emasly. Marlyny ertip taş ozuşturan ýalykda o dizetdiler. Awa, minus 30 gradus, 32 gradus. Onda Alga, ayın ay. saylayasmı? Ay, ha. Polarius ayısı. Tak. Garilla bilen sırtlan. Garilla. Şu Ey, saýlaman şuna kan sırtlanan- bir sorajaklay. Tokoyda ýörek barýan diýeli. Şu garilla şu seret bilen seret dursa näme derdiňiz? Tokoydan çıkar gönü. Mena näderdim bilýärmi? Ýani men klassdaşy bar da amaşal ýapan. Birinji klassa baran neden işi. Şona derdim. Ha. Ba. Ýöne şu soru sırtlana sorasaňam garillan saýla. Ýöne. Ha, o garilla. Garilla. Möjek mi? Akula mı? Muň jogaby netvoy urowen daragoy. Akula. Akula dämi? Akula, Akula. akula. Akula men kimsede. Uroweniň alyp git. Akula diýen. Oo. Teredin bir yerde var ha, bir yerde. Men var ha, Rino bilen Gipopotam finala oýwatynda kellemne. Bir yerde bir inne erkekler uruşy başlady berde. İnne erkeklen urşak Sizde o çıtak ýal ılga, barsyal olar ýalat galdy. Onna din erkeklen urşak alı da. Men pikirim berdi inte emrino. Ay, Awa. bu ara şu eger boy bolan bolsa şu iň köp raunda ötjek datdyr ola. Ava yama Ay, ozy. ay, alacağım Beş bilmez. rounduna köp. Ay ýöne var ha. Aydaly agaýy 3 gede urdu diýeli, 3 gede kujoklady. Muňam 4 burnu var, haýt burnu kujoklajak. Ýöne bu bir gedek şaky geçirdi bolly diýen.
Şahın döwäme taş. Üstüne tarap yaplansa da ayağa yaman köp ziyan verir diyen bana. Ay şahın döwse birinciden şahın döwse onun näle bolar? Ben şu şahından tutup depse ne mem hasap ya cızdık olayam. Ya bolýan ämmessen moň şah ýa-da. Ay Reno var. Ey berde iki şah Renault var. alayma sayona sebebi ýadyr. Benim Reno. İki Alýa, süsüme da ýoklar mı kadya beýle urup betişinçe bul. İki çeyrek süsüm gitýär da. Ha. Ben şu an ayının week edip kaç gidişi gödäme gelýär. Şoň üçin Reno taýlayan. Tak. Oho. Putin Putin bilen bilen gipata tam. ay mene gipatatam gujoklap Gipopotam. Hipopotam Taýlanda näçe gezek hipopotam gurşuny gördüňiz? Men şol haýwan Gurşuny? gurşuny görmedim ha. Men işte pikir mi itkötyen. Gipata tam diyen var ha. Güýje bolsa da ýüregi ýok mu kadyen. Yo, yürek kulen bağlanışı yok. Seredin şu ayağı näme ziyan verip bilýär şol. Biraz naştırmasa boldyr da ay. Yankıda şah var, yankı süsýädi bilýän. Bu nädip ziyan berýär? Dişleyen olsa onu alabilmeýär. Dişleyen çapıtradyr onu ay. Ýöne Açyp ýerinen iki açar ola. Bram yankıňyn nam gatydy Renault diýilen adam. Munna onu adam ýok. Ha, bu endan biraz gurrakkan kameň diye. Doğrudan. Berem hipopotam mara görnüşi al daýawam näl be. Aýnymydan Renaultdan kiçirak bolýar. Ha. Hälen var hipopotam final oýany ben bu pikirini ütgüdaýdyňlar 3 kişi. Ýok, men şu ýerde Renault ýeňe çykarýadym. Gipopotam bilen var ha. Aýykla. Ona söz yok. Gipopotam bilen aýyklasa şolan bolsa sunkosun ötürdür da onu. Gipopotam mı? Doğru. Doğru. Tak, ona barden Renault diyen ben ayene. Ay, şurada var ha. Şu aslında var ha, şark var ha, kitte mi? Yok. Yok, akula. Akulu. Akulu o derece ulu olan o kit ýal şeýle mi? Yok, kit ýaly olanok. Ona Renault. Akula bir lakkavalıktan azat ulrak dip bilen. Oyo onu alam. Yo derece. Yani lakkadan sähel olursa. Kit var ha, bir de kere gitti. Kit kime gitti? Bak. Yarın final. Men gıynan. Seret şulon arasında var ha, görmek isteyen in ulurşam birdir o. Başka bir alım. Neyse Garillaların kadroydu yani mene. bilem o olun. Garilla alýalay mı olun? Ýöne garilla da kendi yan görür. Ya garilla elini adam ýalyp bulanıp bilýän neme da bilýänmi? Şu tarapdan alar. Ölmez gülmez ederni. Ayı gasıp bilen okyon aydyňa urur eli bilen. Bu eli ki bu aydan gödön öter ol eli görüň okma. Ay ilk Ronaldo DiCaprio'nun yenk gelsinay garilla berdi. İki kişi yam garilla mı? Ataşa lepa sen? Garilla. Şu garillan elinin muskuluna seredaydı aray. Tırse gülen giydirse var ya yanlışlık gülen. Bunu oturup tariflemalı. Ana final. Final mi? Awa. Ben bakışlar sebäpli. Maňa sereden wagty deme başymdan geçen duygular sebäpli garilla diýjek şuna. Benim garilla diýjek ykjamja eýle neme diýip urşulýa ol. Beýleki öwürlük gelýänçä aňyrdan manewr edip gelýänçä. Kynna öwürmek. Garilla bir şahyny tutsa, nemäň Renault ikiye degen beýleki ýumruk bilen berse. Ýa-da şey diýelim. Haýsy bilen urşmaga giderdim şulan bilen. Renault ýör ýaplak geldi diýsen, ay şahma dogry gelse alaryn der. Garilla ýör ýaplak geldi. Urşmana gitsen megillir o sene beýdi. Ýok. Ýanyň alkysdan ýanyňa. Ha ýanyň alkysdan ha. Ýanyň alkysdan ýol öldür ol. Patibellaz var. Menem garilla. Dostum bolmany islerdim benim. Menem garilla. Ona garilla saýlyas. Kim şu çempion bolmaly diýen pişman bolanyňyz barmy? Men demeler ýylanlaryň kan ýokary gelip bilmediğine biraz gynandym dogrusu. Men wara menem şerde bir hakykat gözüňme orta çykdy. Çıta bars yol varsa wara diňe şow bir karizma ýalym kadýannaý meselem
bet eşikgeýin gelýär mektebe ýöne dawai erkekçe zady dil diýenne ýok. Ha, blatnoy gediye paşırdap da diye ýöne urşmaly bolanna Şodagydan belli bolup galdy. Şola belli ol. Hiç karışılmadık hayvanlar birinci bolla. Lakostuk Halipalar köyüne. onu jemläýeligmi? Jemläliň.